Soray. Ew. Indi näme bolla? Näme olanlar öýtýän? Men hiç ýyl çydam okşulaýy. Bular ahedilip çeşerilip ýatyrlar, men günüzok işleýän, işden gelen soňam şunça iş özüm etýän. Yaşalar yaşatın şulaydı. Ya da biz yaşalı. Jigir. Ceren, bugün işimem Hudaýa şükür gadıkly geçdi. Nesip bolsa, senem işe salar öýde beýdip oturmarsyň. Eşitme Jigir. Şu günün şeylek şulaydı, men yaşar. Ya da sen yaşardın, düşdünmü? Ya da dymosy durmuşdan o men o. Ey ağam, sen ki çağalanma ha. Bolup geçdin o men çağalam o. Ağam, biz gider şulaydan. Ceren, bar goşlar tayarla. Ceren, Hawa Murat. zatlar tayarladın mı? Hawa. Be Murat. Egniňe geçersin. Emme zatlar tanıştırdın mı? Tallam o emes. Götür söyün mü? Yok. Yor Ceren. Olya, sağ olun. Enne bu öy bize gally. Kitapları, kitapçaları, resminamaları, hemmesini 8 dille Irtival Tercüme Merkezi tercüme edip berýär. 8 dille. Elbette daşary ýolda gidýänler bolsa, resminamalarynda tiz hem takyp tercüme edip berýär. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 871 18 47 74. Arka janlaşyp bilýän Irtivaly Tercüme Merkezi. Şu videoları repost edýäňiz, paýlaşýaňyz. Kimmäňiň oňuňyzy toý bolsun.